Ekspert Türkmenistan'da valyutanın gara bazardaky aşa ýokary narhy inflasiýa täsir edýär diýär. Häzirki wagtda Türkmenistan ýokary galan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde ikinji ýerde durýar. Inne ol hiperinflasiýanyň bosagosyny bugünkü günde Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesi 294% baryp ýetdi diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşen John Hopkins Universitetiniň professory Steve Hanke 1-nji ýylyny özüniň taýýarlanan maglumatyny sosial mediada çap etdi. Azatlyk radiosu Steve Hanke bilen söhbetdeş bolup onuň türkmen ykdysadyýetyniň häzirki ýagdaýy baradaky pikir garaýşlaryny we onuň haýsy metodologiýany ulanmak arkaly ýurdun ykdysadyýetyniň inflasiýa görkezjilerini hasaplanygy bilen gyzyklandy. Söhbetdeşligiň dowamyny professor Merkezi Aziýadaky wakalary izarlaýany bolsa, özüniň ulumy taýdan esasy ugrunyň dünýädäki hiperinflasiýalardygyny aýratyny nykdy. My main expertise is hyperinflation. So I think I've spotted more hyperinflation, stopped more. Men esasan dünýädäki hiperinflasiýalary öwrenýärin. Meselem Zimbabwe'däki hiperinflasiýany ýa-da Venezuelanyň ykdysadyýetinde bolup geçýän hadisalar öwrenýärin. Naşlar bilen gyzyklanýanym üçin Türkmenistandaky ýagdaýlar meniň radaryma düşdi diýip ol aýtdy. Steve Hanke 1-nji ýylyny Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesiniň 294 göterme deňdigini aýdan bolsa, ol gürrüňdeşligiň geçirilen güni ýagny 7-nji ýylyny bu görkezjüniň 357 göterme ýetendigini aýtdy. Today the annual inflation rate is 357%. Türkmenistanyň ýaýradýan sanlarynyň ygtybarlylyk nukdaý nazaryndan bilermeleriň ikirjiňlenmelerine ýol açýanyny nazarda tutup, Azatlyk radiosu professordan onuň bu sanlary nämäniň esasyna taýýarlandygyny, ulunyň metodologiýasyny sorady. The way I estimate these inflation rates is with high frequency data, daily data in this case. Men bu görkezjileri ýokary ýygylykda gaýtalanýan sanlary ýagny gündelik sanlary izarlamak arkaly hasaplaýaryn. Ykdysadyýet ulumyndaky satyn alyş ukyby boýunça teoriýany ulanmak arkaly daşary ýurt valyutasynyň bahasyndaky üýtgeşmeleri ulanyp ýurtdaky inflasiýanyň derejesini hasaplamak mümkin. Sebäbi gara bazaryň narhy ýurtdaky hakyky ýagdaýy açyp görkezýär. Gara bazaryň görkezjileri ören açaçanyr diýip professor aýtdy. Steve Hanke dünýäde şu wagtda çenli ýüze çykan ähli hiperinflasiýalary ýakyndan öwrenendigini nutady. Eýsem Türkmenistandaky häzirki ýagdaýyň hiperinflasiýa ýakynlygy ýa-da däldigi bilen bagly berilen soraga professor ýurdun ykdysadyýetiniň häzirki wagtda hiperinflasiýanyň bosagosyny dogy ýöne heniz ýagdaýyň çürtkezik aşa dereje baryp ýetmändigini aýtdy. We've gotten one day that this past month in which the monthly rate did go up over 50%. Hiperinflasiýanyň kesgitlemesine görä haritlaryň bahasy aýda 50 göterim gymmatlaýan bolmaly. Biz geçen aýyň dowamyny bir güni saýlap aldyk. Onuň dowamyny bahalar 50 göterimden has köp, hatda 80 göterim gymmatlady. Şular ýaly ýagdaýy ýyly 30 günnäp gaýtalansa, şonu hiperinflasiýa bolýar. Ýöne Türkmenistanyň heniz hiperinflasiýa derejesine baryp ýetmedi diýip ol belledi. Ýurtda dollaryň resmi bahasynyň 3,5 manatdygyny ýatladyp görrüňdeşlige dowam edileni professor şeýle diýdi. They'll have to eventually. The gap is very extreme, and when those gaps are that extreme, the official rate will be devalued, but they'll still be rationing. Öňe soňy resmi kursy götermeli bolarlar. Haçan resmi kurs bilen gara bazaryň bahasynyň arasyna aşa ýokary tapawut bolan halatynda resmi kurs devalwasiýa edilýär. Ýöne bary bir valyuta berk gödäwçilik saklanır. Elbetde olar resmi kursy 3,5 manatdan 29 manata çykarmazlar. Türkmenistanyň orsiýeti we Eýrana satýan gazynyň kesilmegi bilen ykdysadyýet haýallady. Hökümetiň çäkli mukdarda valyuta mümkinçiligi bar. Munyň bilen bagly olar manat krizisini başdan geçirýärler. Gara bazary bilen resmi kursyň arasynda juda uly tapawut bar. Şu zatlaryň hemmesi inflasiýa täsir edip belanyň üstünden eltýär diýip professor belledi. Onuň sözlerine görä Türkmenistan ýyllyk inflasiýanyň derejesi boýunça Venezueladan soň dünýäde ikinji ýerde durýar. Ýöne Hanke iki ýurtdaky ýagdaýlaryň biri-birinden tapawutlygyny gurrun berdi. Ol mundan azal bolup geçen hiperinflasiýalary hususan 2008-nji ýylyň noýabr aýyna Zimbabwe'de bolup geçen aşa ýokary inflasiýa barada, onu 24 sagatyň dowamyny bahalaryň 2 hesse gymmatlandygy,
munyň täsiriniň güýçli bolany hakda gurrun berdi. Ol gurrundeşlikde Türkmenistan hökümetiniň gapçygyna daşary ýurt valyutasynyň mukdarynyň çäkli bolmagynyň ahmaldygyny çaklap, munyň netijesini häkimiýetleriň resmi valyuta sewdasyny has we berk gözegçilikde saklamagynyň mümkinligini aýtdy. Steve Henke Türkmenistanda dowam edýän valyuta krizisiniň esasy sebäpleriniň käbirleri barada öz garaýşlaryny aýdyp, yaramaz döwlet dorandyrylşynyň muňa getiren bolmagynyň mümkinligini belledi.